Ilatın ýaşap oturan jaýlarynyň ýumurlyp, parahat ýedi kiçi tarapjatna mejburi göçürilip getirilende bar ýok 5 ýyl wagt geçdi. 5 ýylyň dowamında parahat ýedi durop bir kiçi tarapjatnyň 19-njy hem 20-nji jaýlaryna gelen agy suw we lagym turbalarynyň bir näçe gezek ýarylyp, olaryň gaýta-gaýtadan täzelenýändigi aýdylýar. Aşgabatyň suw edaratynyň işgärleriniň ýerine ýetirýän işlerini näme sebäpden uzaga gitmän gaýtadan täzelemeli bolýandygyna bu jaýlarda ýaşaýan ýaşaýjylar düşünmeýändiklerini aýdýarlar. Emma bir zat düşünükli, turbalar ýarylyp, olary täzeleme üçin gazyw işleri geçirilýär. Gazyw işlerini geçirmek üçin, soňra turbalar üçin gazylan çukurlar tekillemek üçin tehnikalar ulanylýar. Agyr tehnikalaryň sesinden uzaklygyň öýüň içinde demdiň almaga rahatlyk ýok diýip bu jaýlaryň ýaşaýjylarynyň birisi sona aýdýar. Sonanyň aýtmagyna görä şeýliň 15-nji ýanwaryň hem şeýle gazyw işleri geçirilipdir. Emma bary ýok bir hepdeden bu işler gaýtalanyp edilip başlanypdyr. Jaýlaryň öňüniň gadylmagy bilen jaýlara girip çykan ýaşaýjylar hem bir rahat bolýarlar. Mektebe gatnaýan ýaş çağlar üçin bolsa tehnikalaryň işläp durmagy, çukurlaryň gadylyp onuň içinde işgärleriň iş geçirip ýörmekleri bolsa bir hedirlik ýaly. Mektepden gaýdyp gelen çağlaryň öýe girmän çukurlaryň arasynda oýnap ýörelleri hem bar diýip, sona gadylýan çukurlaryň çağlar üçin howply ýagdaýlar döredýändigini hem sözüne goşýar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä bu işler geçirilýän wagtda jaýlarda suw hem kesilip, bir näçe sagatlap ýaşaýjylar suwsuz kösenýärler. Ýaşaýjylary haýran galdyrýan esasy mesele bolsa, bu gaýtalanyp edilýän işleriň döwlet gaznasyna näçe düşýändigi diýip, etrapçanyň ýene bir ýaşaýjysy Ataga aýdýar. Ataga özleriniň şu jaýlara göçüp geleli bäri turbalaryň bir näçe gezek ýarylyp, jaýlaryň ýerzemirlerine gyzgyn ýa hapa suwlaryň akyp ýatmagynyň kösenýändiklerini, gazyň, suwuň, elektrik togynyň hälisinde kesilmeginden, liftlerin gadaly işlemeýändiklerinden kösenýändiklerini hem sözüne goşýar.